Men Halkarın Fen Ferrerler ve Özüç Üniversitesi'nin bakalavr 1-nji ýyl talibi Aýjyman Gurbanowa. Bugünkü söhbetdeşligimiziň mihmany Ilyas Samangelini soraw jogaba çekmäne karar berdik. Hormatly Ilyas ağa, soraglarymyzyň başynda sizin pikiriňizçe ikizligiň ýeke bolmakdan tapawuty näme? İkiz bolmagyň ýeke bolmakdan tapawuty. Ekiz çağan umman hem Türkmenlerde arzu edilen bir. Her kim isleýär ekiz çağany. Ýöne men özüm pikirimçe ýa ýaýranlar. Ýeke dünýäýinden ekizden kän. Näme üçin şol şeýleke? Misal üçin adamlaryň yer ýüzünde sanynyň has artmazlygy üçin şeýle programmerlerini adamın genleri ýa-da ekizlik ýeke bolmakdan erbet oňalak bir gowy däl bolandygy üçin mi diýip pikirlenmeli. Näme üçin erbet bolupdylar? Erbet bolmagy misal üçin sen bir çağany eklemeliken iki çağany ekleýän. Ol aýal maşala kän agram salýan. Onuň misal üçin sen ulalaň soňam bir adamyň ýyjak çöründen iki bolup paýlaşmaly bolýan. Ýöňde hemme kynçylyklar bir urulsa senem gidip soňdan bile uruşmaly bolýanlar. Iki çağalyň urun etende. Ýa-da bir bastaş doğanyň ýazygy mydam ýanynda. Ýa-da olum bir neme derler, stres derler adam. Şu atlan hemmesini jemlände meniň ekiz bolmakdan belki ýeke bolmak gowudur diýip pikir etdim. Ma ýöne ýeke bolup görmänden bilemok. Dünýäni bäri ekiz bolandy men bilemok. Emma her kim bilýär edi. Ekizlik edi, her kim ekiz bolanyny gowurýar da. Diýmek, näme-de bolsa ekizligiň artykmaçlyklary bar bolmaly. Näme artykmaçlyklary? Onuň Hydyr bilen kimden aramyzda bolup geçen ýagdaýlary, wakalary ýatlýanda hakykatdan muny ýeke bolanyndan başarmazdym diýenler. Yani sen begenin yerinde en yakın kabul edilen paylaşan ölmüşüm yani. Sen çözüp bilmeyen problem olan ya, girdiğin bir rahatlığın var, bunu artığın aydık getleşip gidiyen, gecenden kalkındanım da yakın olayan bir yollaşım olayan. Ondan kıyın yağdayında sen ait banka, sen kıyın yağdaya düşündüğünü bilyen yollaşım olayan. Duyuyor. Saçın Malazya'da Hydyr'ın temperaturası alıp ýa-birdat bolup nemetse men bärde näme boldy? Sağlıklamar gowmy diýip aýan bir azık dawleny amaldy diýip jogap berýär. Ýa-ni şoňaly neme berýär? Elmeden bolup duranak boly, şoň birden gowuny öýle-de. Näme bilemap, şoňa gowuny öýle. Soňra men şu ekizler hakynda kitaplar okap göremdi. Gatkan ekizler şoňaly ýagdaýy başdan geçiren. Darny Wostokda bir ekiz, Moskwadaky ekizin ýagdaýlaryny bilip dur da şoňa neme bar eken. Ýa-ni artykmaçlygyny ýeke adamlar ýaşap bilmeýän, başyndan geçirip bilmeýän. Şunu gödüňünde tutmaly, bir ekizliň artykmaçlygy hökmünde. Atak bir adam bir nemede diýdi-de, näme diýe ekizleri itgoşuk bir neme ýa gödüňüne getirýänler diýen. Ekilerine diýe bir gämige 2 san tohum düşse, ikisi bile görýär. Bunu ýokmadan birini aýrýarlar diýdi. Sebäbi beýlik ikisi bir ýerden çykanda, ýa-ni topragy paýlaşmaly, ýatylyp paýlaşmaly, hasyly petelýär. Şoň al bolmadan birini aýrýan o hasyly köp berýär. Iki çağan olsa gaýta birini aýyrmaly şoň. Bir-birini päçer bermeli. Diýen adamlarym bar. Meni bildim oň alak. Eta näme diýelim bir. Gaty bir ýalňyş pikirde. Biz toprakda ýaşamyzda hasylyny näme eçileýinden ýa bunu paýlaşmak derdim ýok. Hemme kişi deň neme diýip çoýup durur. Oň alyjy bol tutuşy adamlar bir tohum ýani. Hemmemiz bir yerin ýüzünde bir toprağın üstünde ýaşap gelip ýörsen, yer darlygyndan günüm dar azlydan. Şunu gaty ýalňyş. Tap ekizlik mumman men begen ýa-ni ekiz taýdyrma. Doğru, ayt söyleme. Yazmak ilki bilen, size ağladan ilkinci kitap näme? Ýadyňa düşýärmi? Ağladan kitap. Hawa.
Ay ne şey fikir etmemelersin ayet adam ağlar mayda dip yana ağlı diye. Kağıt kitaplar var hani dongiriklerim ağlatman başarıya. Bağım sizde şolar yani boldu mu? Men ağla bakan kitapma yazmaçına da öğrenmekten var. Yani boğulun dolduran kitaplar var ya, okuğa Türkan. Yani kıynanırız yerine gelyen boğulun dolduya da. Katı kov edip yazıptır, kov beyan ediptir, layıktır deyip geçen. Ama ağla bakanım yazmaçına. Yani şu Yevreylerin zaten faşistler tarafından, narsistler tarafından ilerlenip öldürülen yüzlerce, bunlarca kanslağıra dıkıp yakınında. Şolar yerlatlar hakkında yazan kitaplar var. İlin tükenekler ki diye kıynayan. Yani edil ağladın dedim yalancıda. O kitaplar var, ağla. Belki gözünden yaş dökülenlerler. Fizik ağlayan değer olmağı mümkün. Yani ruhtaydan hakikaten ağlayan kitaplar var. Benim aslında hani her bir daha da ağlap İngilizlerin adında yani Cuma Hudayoğlu'nun Kırmızı Beğenirler kitabı barısı buram qara keliler deyip var. Olan sizin deyişiniz yani büyük kasançılık uç devrine düşüyor, ayarlar, eftaplar, şeyle kösönçlü adayları iyisi var öyle hem erkekler uşa gidenler. Umuman şu detaylı akşama kadar ödüm hiç kim yok da yastığımı öyle kır bilmem. Onun gençlerden bir bağlanışıklı bir vakana ait verelim. Ben ödüm edebiyatçı olduğum zaman edebiyatı o deftemem o bozuluk institutunu okudum da. O birinci kursta okuyuyoruz. Onun kıyıları ağlaşıyor. Ellerine bir defter okuyalar da ağlayalar, Yani dedim hikaye ağladı yani. Ben Orçça yazdım, aldım. Hikayem almış o adam yazma düşüyor. Bir sevgili oğlan keserliye. Keserlep yatça balnisa düşüyor oğlan, bulam yok olmuş keser. Kıyıdan denim çok bana da yoksun deyip çok oğlunun yatan palatasına giriyor. Oğlum sonu yok ya, istem yok oluyor. Şeydim hikaye ediptirler. Yürütü ağlatmak için yazar yani kitaplar vardı. Melodrama diyorlar. Şu melodrama hasım Hindilerde katı gözen Hindilerin kinolarında vardı, bazılarında. Onun bir devur Arap kurbanını şolar alıp kıyınımız hikayeler yazmak. Kıyınız olan bir nemede, neme diyeyim bir edebiyatın bir görünüşü, eserinde yazılmış görünüş. Melodrama kıyının yürütü ediliyor, düzülüyor onlar vakalar edildi. Ama men öz göğünüme, öz yüreğime şu melodramı bolsa içepleyen var. Tabi yaşaylayan deyip gözüme geliyor da. Durup, sizde yılın son kalıp üstüne barmağı menem öyle çok demedi. Yaşalma var da. O kayta kutulurcak olmağın birazın dermanın değerin, gururun etmeyerin yok menem öyle çok. Yaşama var da. Sonra men gülüptüm de. Ona kıyılar da kurtaşlarım, onlarım ağla oturur. Sen niye näme, sen faşistsen, näme, sen şunu anlat okawam bilgen, näme diýerler. Yaşalıp ağlatacak bolan kitaplar ona mümkün çağdaya getirýärler. Şoň üçin umman özüme kan oňlap baramakda şu. Melodrama yazmagan, okumagan. Yazmak size ısgın verýärmi ýoksa surlukdurýar? Isgın berýär diýmek Türkmençe däl. Güç kuvvet veriyor. Güç veriyor deyip bilirsiniz. Isgın adam ısgından kaçıp biliyor, ya da ısgına gelip biliyor da. Yarım yan olsa ısgından geldi, demedine geldi ya da keterle gelmolsa ısgından kaçtı ya çağıştı. Yani siz güç veriyor diyen manada onu yantınız diye var diyanlar. Yazmak diyilen de kağıt şeyle ağır geliyor da. Dostu yülüklüğümüz var ya da. Şeyle sizin yankıdığın ıskından kaçır ya da. Nemi dedin gene mi? Yani şu yadan rahatın tanı şeyle var nemi veriyor, beğenir ya. Sen o nemeden ayta lezzet alıyor da. Şu an ruhunu götürüyor da. Üç gün sağ için bir boş gün yalar ekenle o litseyde okuyan ekenler. Litsey olanla da 10. klasta öğrenmek yaşlarda var mı? Partan üstünden ılgayan ekenler boş gün yaptım. Luhan olun
O nemenin içine şey, boşlarını parçalamasını algan. Ona yazmak diýenleriň göňündäki daşyna çykaryp bilmek diýenleriň begenji gaty güýçli bolýar. Ol käwatlar şoň alarym bere, käwatlarym gaty ýeňil ýazylyp gidilýär da. Yok, ol köprünce şoň alýar. Sen diýjek bolýan, ýazýan, onuň ýazanlaryny okak görýän. Ol därle öz ýüregindäki. Onuň ýol bolýan da ýene ýamaşan ýazýan. Şol kynçylyk bolýar. Ýöne başga bir tarapdan biri şol atlar ýaşamaly bolýar. Başyn bir atdan ýykylşyny ýazyp oturan bolsaň, sen şol atdan özüň ýykylan ýagyny näme geçirmeden Dostoyevski'de bir kahramanını bıçaklayan da onun şu törette şu ennam dımılır olattır diye. Son alıp perjuvani geçişe. Çok kıyınçılıklar veriyor. Şeyler benim kiçilikten diýmän mektebim orta mektepden bäri ýazmagy şeýle howesli. Birdenem özüm şu birden içinde çykdy. Gelýär we men dökmesem sygyp bilemok. Ýaram ýerine baranok, çykýan ýerine baranok garaş. Şeýdi. Şolum ýazdyr ýa. Gaty onuň ýat bolmadyňça sen ne ýatýan, ne iýipçýan. Goý ýazýan diýýän ekeniň. Bir tarapdan bir gara çekip goýuny şu bir içimdäki döküň. Zehir ýaly käwat. Dürüp bilen okman bir galam ýyly kompýutere ýazýan ahirki soňalyk bolýar. Hakykatda soňalyk ýagdaýy ýetip ýazdan gowy ýazylýar. Käbir adamlar men bir zat ýazmadan bolmaýar ýazaýyn diýip oturup bir zatlar ýazjak bolýarlar da. Olam benim ýanky ýasamalyk soňal bir zat getirýär. Öz okan zatlarynyň bu zatlar düzmek, soňal bir hakyky edebiyat öğretmeýär da. Ama ýanky için horlayan, beynini ağram talyan, yazmasa durup bilmeyen zaten yazan vakti ol. Yazan zaten bu olya, ödem bol diýinjeledi. Endi yine bir soru birden kelýär. Yazyan adam saglygyna bir hili qurban etmeli bolýar ahir zaman. Şoňa da göz ýetirdim. Bir adam ýazýar, energiýasini berýär, pikirini berýär, hujugyny berýär. İýe bir iými temizleýär. Ona soň ýazmalar bolýar, şo birden gelýär, ýazýar. Ona näme ýatmaly, diýince almaly kelýär, diýinçermeli şey. Özüm sport goýan adam olasaň, hem sporda, hem edebiýatda ikisini bilen paralel alyp barjak bolýar. Basketbol oýnayan beden taýdan ýadýamda kellärdäki pikir siňik diýip sen ýatmaly bolýar. Eda şourda adam edebiýatda barýar. Sen gowy tehmet bilen işleýän, ýazýan, wow diýip tüm partalarny sen aýlanýanda, beden taýdan gidip başlaýan. Şo kvadrat bolup gidýän. Ana fikir içinäli. Ýazyjy adam şu wagtda hem sport bilen gülýän meşgul bolup hem dörüjülükde uly bir miweli neme beripdiler bika. Zähmetin miweli. Hakykatda şeýle bolmaly. Yani men özüm pensiyada oturýarym öýde. Çykman ýazy biljek. 8 saat, 10 saat. O mümkünler de. Çykýan limonlaryňy dereden bolýan, mallaryňy dereden bolýan, oraya hereket edýän, ýanky käýerlerde ýazýan, gelýän, onuň bir diňjiň alýan bolýan, ýazjak bolýan zadyň gelip başlaýar. Onu turup derew ýazmaga oturýar. İkisini utgoşukly alyp barmasan, ol neme diýär? İýgile diýär da ýani. Sen onuň pikirlerine mejizlep başlaýar, ýazýanlardan mejiz çykyp başlaýar. Aratında ýanky bir herekete geçsen, o neme gowy berýär. Ýöne saglyga ýazjylyk ýa taglygyna ýany diýen etmeýän meselesinde Balzac bar, Honoré Balzac. Fransız. Şoň ýazan kitaplar tom. Gatykän. Onu şo ýatmajak bolup kof içen. Şo bunu 10-15 20 çaşkada bolsa şu suya çok olsa alıp çıkıp özüne yakman şey etip yani eken. Onun olamdan näme diýen ýanky daşa çıkmak, hareket etmek, lal etmek bolmandygyny ýazyp ýanky oturan soň figurasy tapçym nime bolýar da kvadratdan kub ýa bolýar da. Şey zordan görýän eken el hasany. 54 ýaşynda da ýok bolupdyr da. Soňaly ol janyna neme berýär? Kast edýär öýüne. Başlaýar. Jogaplar ýazmaga ýetişmerin men. Ýazyp berýän wagtlara gatykän
yazmağa da yetişmen kaç edip başlayan. Onu horlayan, o nemi, oğul adam derler. Doğru. Yani yazıcılık neymiş, onu alıp bir yankal çıkmanlıklı, o beter horlandan çıkaracak olup, onun çoğunu diyeler. Bazarında yani görüntü onun keyfini, şunu edeyinliği beden adamlar, içine tıkanak, Özüne gowuniyeticilik ve menmenlik yazacak kömök edýär mi, ýa-da onu ynjytýar? Özüne gowuniyeticilik, menmenlik diýilen zat bar, men ýigrenýän zat. Şu size sen tuttuňuz da meni. Şu şeydip oturup edebiyat, kakbir edebiyatı düşünýän, edebiyatı bilýän, yazıcı sırap, gurruny edip oturmaga men özüme menmenlik ýaly bir zat diýýär. Çünkü hiç bir mağa güç vermek diýilen nada düýbinden ýok şonun mağa peýdada. Ziyanın maşgalat ýok. Menmenlikden ýa-da ýanky bir özüňe gowun etmekden. Ýöne yazıcılığı bilmek bir zat bar. Yazıcılık hem derler, yazıp bilýänliňi bilmek. Ýa-da ýüregiňdäki kagaza geçip bilýänliňi bilmek diýen bir zat bar. Şoňa ýetse adama gowy. Şonu oňorup bildi. Ola ýa menmenlik hem däl. Ol kärni oňorýanlygyny bilýär. Gal üçin ýüp işýän 3-4 ýüpden alaça işen işýär. Şoň haýsynyň haýsy ýerde gerekleşip gelýänligini bilenden soň elini örüp gidip oturýar. Emme şonu bilmeýänken şu şeýdirip onu oňa geçirip, bunu oňa geçirip şey parla koýup şeň walakda. Şeýdip kötenip oturýar da. Yazjym, ýazýan adamym yazıp haýsy ýerde agy renk gelmeli, haýsy ýerde gary renk gelmeli, şol atlar gowy başaran soň elini şeýde oturan ýalak bolup näme ýurulýar. Şol gowlar, şonu ýetenliňi, şoňa baryp bilenliňi duýmak, ýazýanlardan gowlanýar ýa-da güýçlenýär. Ýaýdan manýat başlaýar. O özüň önünmek ýaly bir gerekmi. Daşy. Ondan ýok otady. Tabi o bir ennige gurulýar bar. Kelle el enniňe urulýar. Şu wagt gurrun berip oturýan, gurrun näde bermeliginiň ennik edişiň ýaly. Şolom bir ennik. O käbir adam sakyna oturýar da ular aýdyp berdiler. Şoň guruluşyp, çykyş edip, laýdyp nemeden soň ennik edýär. Ansat, professorlaryň tapap geçmäge ennik edýär. 45 minutlap, 90 minutlap diýileni men temany düşündürip durýar. Adamyň ennik edýär, onuň üçin bir neme derler. Ýazanyňda tebigy bolmakmy, ýa okuýjylaryň okumak islegine göre hereket edýärsiňiz? Okuyucunun islegine göre yazmak diýilen zat man yazja gutulusydyr. Yazjy okuyucu bilen bir bitew bir. Men ýazýan, men okuyucum bolmasa men yazjylygym boljaklar. İkisi bir bitew bar. Ýazýan adam bir zat okular ýaly yazmaga ymtylýar, ýazýar da. Ol onsuz mümkünler. Ýöne käbir zatlary şu okuyan adamyň halamajakdygyny bilseňem ýazmaga. Men bir döwürde siz gördüňiz, görmediňiz bilemem. Bir ýaşly adam kuş teperdi. Kuş tepdi tamtyn edýärler. Bir ýaşly ortaçy kuş tepýär. Neme Çeperovçoňyň kollektiw folklor ansamblyň bir agzasy ýanky ýaşly şonu kuş tepdirýärler. Nun meňim gözüme ýakan sakaly harmykly adam ortaçy çykyp tamtyn edýärler. Onuň kulun bilen çäklenmediler de daýdalary çykaryp başladylar. Onuň menim onu şu wagt döwründe ýaş komünist edip işledim. Alymda ýazdym şuny türkmene geçen wagtda. Ýaşly adamlar tamtyn edip görse, dogry ýaşly adamyň begenýändir ýa daýda da begenýändir. Ýöne begenzini beýdip türkmen bökçüklep aňladan ak. Şoň türkmeni tansylan adam ýok bolmuş şonu. Bu kuşdepden tantan derler. Onu şoň üçin bu gelişen ak şu ýazmaga mejbur boldum, ýazdym. Halanmajagyny bilýän ýa-da. No şonu edýän welayatlar bar da ýa-da tantlar edýän. Buradan haklar gelip başladı var. Siz birini dememde karşı diýeniz, ben birin hakymyz ýokmy, ýaşy tant etmeliyim onu. Ýa ýaşla tant oňaýmalymy diýip, şoňa neme gelýär. Ýöne beýle adamlar düşünýär hakykatdan. Ýaşly adamlar tant etde geçen o aýdyryp şu wagt diňe ýaşly tant edýär. Ýaşlylar çykyp tant etmeýär.
aslında gözümde saatler vardı. Bir de ya o yani. Yok, şeyler koyuyorum. Hadi yani yemeğe her toylarda saat ayıttırma, şatansın. Şöyle de otursam kere yanım. Ben burada değerliyordum. Burada değerliyordum. Neme de bir şimdi Türkmenin sağlığı kameranın musikayı. Dutar var. Tak ne hemen tansın urun ne olacak. Bizim tarımız kameranın musikayı. Dutar kaçak. O neme azıcık neme ağabeyim içinde oturulup dinlen yani. Ya da neme derler yakı deyip o Sultan devrine bolup durun ediptir diyorlar da. Şo devrlerde de men gödöwüne getirişimçe yine de tutar öňe tutulýan normallar. Tabi aýdym taýdan adamlar, dinleyen adamlara yok 10 adamdan geçilmeýär. Öňe men paçsa bolsam taň üçin 40 adam bolup aýdym far dinläp oturýan lezzeti bir başga. Laşat adam bolup öýgödürlüň ýa-da oğulluň gelinleň bilen oturup dinlemek bir başga. Şol üçin olaryň daracık jaýda, kiçik jaýda gol taýdanlary dutary dinlemek. Howatynda bollaryn kadýany. Şol üçin türkmeniň dutary umma tasyn oty dutara çykyp ýerleşipdir-de, şeýle ösüpdir-de. Başga bir milletde şoňa bir salgulary bilen şoňa kompozisiýa berýän nime ýok denýärler. Şo bir melodiýany tutýarlarda, şo melodiýany gaýtalap her ýyl getirip gidýärler. Beýleki halkyň sazlaryny dinlediňiz nemesden. Emma türkmeniň sazynda bolman 6-7 melodiýa gidýär. Bir sazda ýerleşýär. Bir ýokardan aýda, bir aşagdan aýda şonu gaty täsinle şo guruluşy täsin. Diýmek şoňa talap şeýle bolanmaly. No dutar bilen tans edip bolmajakdygy düşünüp kullandy. Onu tans etdirip bolanat. Onun üstüne de ýanky halkyň nemesi var, agraslygy, ýaşaýyşy, durmuş nemesi. Şol üçin Kürt adamsynyň boluşy bir başga, Kavkaz adamsynyň boluşy bir başga, Marokkan negerleri ya Aljeryň negerleri bir başga. Türkmenen bir başga. Şonu dogry kabul etmeliler. Bizden negerler tant edýän ekenini bilen tant etjek bolsak. Ya Kurtlar walalaýlap neme aýtmaýdan ekenini bilen walalaýlap aýtmaýjak bolsak. Ya da näme o nemeler var be, Latişler, Estonlar, Finler, hor bolýar. Ya Gruzinler 3-4 ses bolup hor bolýar. Şolara öýkünip hor bolýar bolsak, onda bizim milliligimiz ýetýär. Öz milliligimiz sakla bilmeýär. Hemen ülkünç çağda ýetýär. Sütüne de. Onu başaran etmeli. Şol şeýle bolmaly. Olar geysin bilinkin, geymesin, olan öyle işi. Yani biz olan kıyın geymesek bolmak doğrusu. Onun geymesek bolmak niyeti bilenim derler, bir de gelişmeyenini düşünmek gerekler. Düşünmeli. Yok sen de misal için İstanbul'a bardın, birimlerim sen misal için Erdoğan'ın nemetine kabul ediyorlar, sen şu taýynyň nemetine görarak geyip barmaly olursun onu düşünmek. Yani sen öz öýünde, öz ýurdunda, öz maşgalanda Erdoğan'ın programına varan ýaly geyinip getip ýörsen, näme o gülkünç hakykatdan. Näme çykyp geyip işe gitjek bolup, garadar boluşup şey içip ýörler. Gülkünç görünýär. Özün şonu duýmaýarlar, düşünmeýärler. O estradaň öňüne çykyp neme bolsaň, aýdynç bolsaň, arlykyny aýdan bolsaň, ondan bolýarmy? Gaspar geyip daýar. Däle ondan näme alap oňa? Şo pikir bar. Sizin fikrinizce sızgırlığı, duyguçulluğu, güýçli däl adamlar mensub bolup bilerlermi? Duýgurlugy ýok. Emosiýasy hawa. Laçın Daýhan bar. Daýhan moly diýen Daýhan bolup bolýar. Iň bir ýöne köý kardeş. Suwar bilersiň ýa-da ekine suwal diýerler. Ya da düýün dep diýerler, beline piral ýerini tutup bilersiň.
Yöneten şonu depmeli mi, sormalı mı? Şonu bilmek için yani dayhan olmalı. Şonun yani hem kişi başarmaya. Şonu men başararım deyip başına baran adamım. Ödünü aslında durkunda dayhançılık yok bolsa, bunun bir derek kâri yokken ya da kaççadı taşlaya gitmeyeli. Yani yazıcılık diýen adam edil şoňa alydy. Göräýmäge dayhançylygyň yazıcılıgyň arasynda taş ýarakda. Top tepip futbolist volleybol oýnaty gelmeýär. Edil şoňa aly ýa-da oýnasa da oňal oýnap bilmeýär. Yazıcılygym edeýin edip bolýan zatlar. Ya men duýguraw, men ýani sylgyraw, ya men ýani emosiýan güýçli diýip men oturup ýadaýmysam, ýazyp bilmeýär. Şeýle emosional, şeýle gurrun gepede şefer, şeýle de duýguçul duýan adamlar bar, bir tetrem ýazyp bilmeýär. Burlu şan final gaty güýçli ýazyjy bolmaly bolşyma diýen, emma ýazyp bilmeýär. Elma kağlardan bir sözden bilemek diýär. Ödüm bilýär şonu ýagdaýyny. Ýazyp bolasam gelip diren. Şoňa neme adama duşdumlar. O şunlaryň bu taýda näme aýdyn? Galip ýok. Allah Taala sana näme bolmagy ýalan bolsa, gelinde näme bolmak bar bolsa, şolun daşla çykýar. Ya dayhan bolýan ýalyjy bolýan ýamanlar bolýan. Başga haýsy awtorlar bilen siz dostlukly atnaşykda yazmakda öpdülegiňiz üçin näkili gollaw berdiler? Ha. Gollaw diýilen adam men var şu wagt ýaşym 70 bolan, 60 ýaş, 66 ýaşynda. Onuň häzir men adanym nime ýazyp beren ýoldaşlarymdan gollaw alýan diýsem, gerişip bir zat berler. Ýöne täsir edýär. Gowlada kadın gowlat ýazasyn gelýär. Masalan adanym uje üt gözlerden geçipdir diýär, terbiýelep berer geçipdir diýen ýagdaýa ýetýär. Ama ýaş gaz действительно gollaw diýilen zat gerek wagty Kur'an'da da neresi var? Onun Kerim Urvan nefes vardı. Saraşır vardı. Saraşır mestroşun bir daşkınlar daimi. Onun kendi üyelerdi, o otururduk bile. Onun Bernalar vardı. Yaş wagtym şeýle gollaw diýdiňiz gerek diýdiňiz. Saraşır diýdim. Aha. Onun üç Ahmetler var. Üç Ahmet diýen Ahmet Urvan nefes, Ahmet Bekmuratov bilen tanan. Ýene hasam bolsaňyz. Siz şu vilayetden bilen Ahmedi. Ahmet Bekmuratov. Gulama yaman ýakyn, ýumşak işleýär. Şeýle gaty gowaglarynda ýerdin etdi. Onuň Ahmet Halmurat. Ahmet Halmurat häzir bar. Ahmet Bekmuratov hakyny aýdyp berýän. Ahmet Bekmurat Amerikanyň türkmenleri açypdyr diýip makala ýazdy. Sebebi şu kadim indeýislen dilini alıp öwrenipdir. Şolun dilinde türkmen sözleri var diýip gatyka. Şolaryň gazetde göz çykaryp getirip şeýle diýdi. Türkmen dünýäň ilkinji çempionu türkmen kuşçusy diýip şoýardy. Assylygyň üstüne açdy. Assylyk diýilen türkmeniň suud etdi. Şolun ofitsialny dünýä çempionu bolupdy birinji türkmen. Şeýle milli güýçonjy bar oglanyda. Üstesine de tanqidçi da edebiyat alimi. Ýadam zatlarynda aty güýçli inlemeler bererdi de, bellikleri, ýatlary. Ahmet Halmuratov. Ahmet Bekmuratov. Nemesiniz gazetlerden gözden şoň mezgiliniň umuman bar o sizin bilmeli bir adamlar. Ödüm ya kerkiden ya halaşdan. O nemenin ýewşi bolmaly. Men professor var. Tak. Onun başka kimler var? Osman Öde Bahir. Var. Kömek kulu ol, bar ýa gelip beren. Ora bol çare. Onun tanıdan sonra var. Salman Nuri. Salman Nur hakkında doğruları Anne Berda Havai. Anne verdi Antonia. Şol adamlar aty nimeleri terbiyelediler de. Edebiyat çetdiler de. Çok bir ýa-da maslahatlar bilen özlerini alıp barışları Mehmet Seyit. Mehmet Ağa.
şolar häsiýetdäki adamlar häsiýetdäki ýazgy däýlen şeýle durmuşdy da gaty seýrek duşulýar Kerim Uran nepe. Kerim ağa diýler, gelirdi, Don Piçatda da redaksiýalanda. Girer, ähli redaksiýa kabinetlerinden girip çykardy. Oturmuşsunuz ha. Näine gowum ýa deren. Ha, öde bir gülmäň o bar edi. O kargoň o başynda güldü, o başynda da eşdilýär. Hani geldi diýen. Tamam. Saçım şu mengiden emmeter düşüp bolansoň, şu taýyny aksaşyny alyp şeýle ne diýär? Ýapjak bolýar. Olum gidýär hodly açylýar berdi. Şeýle değişken şoň kuşty adam gowy edi. Oturup kuşty oynayar. Ýöne gyzyp oturup kuşty oynapdy, kuşty bilýärdi de. Çalmalı Nuriyev. Moskvada okandı. Moskva edebiyat institutunda. Non bir on leksiýa on bir ayağında ak koğuş var diye, bir ayağında da kara koğuş var. İtalmadım. Non İtalmaz yani orsmolum diye de. Sen näme bilen üstünden olacak bolýan. Bar gitde koğuşmy çalışyp gel. Ýemiş de. Ulan gidýär, opşitde ýaşar. Bar ýa-da ýene ýoksaýarak gelýär. Näme çalışmagy otaýda koşup ýokal diýdi. Ödüm hakyky ýumur etjek bolup, ýa bir näme bilen eden adam bolşy şoň manatda da. Hydyrda bilen marda ýaşylan seminary geçýär. İtalman urun şoň ýol başçysy. Gidip barýamyşlar wagonna. Kupé her kim oturan ýeri ýok. Her kim o kupége girişýär, oturýar. Ahir bardyk mara diye, şu buhalterim gitti diye. Yani Azrar Hayvud'un buhalter bir ayağlı adam olanı. Bu şubası taplanak diye, kışın bunu ekenne. Gözleyemişler yok diye şuba. Birden göz düşüp duruyor, İtalmaz diye. Yakıp barıp şubasını tanap. Ben kendine hepsine, iyisi varım dedim. Atırık azıkalı onu yedim. Olanlar çıkarıp verdi diye. Hiç. Hani mümkün onu. İtalmalı kol dur diye atırdı diye. Şungalık adı. Ben daha oğlunu yere. Onun hiç vakit koğuşunu arasalar. Öçürecek oluyor. Koğuşunu arasalar ya eşiğini tüklep giyen adamlar mermi sevdiler. Oğlunu öğren gelini koğuşunu koyup tutup yağlap koyuptur da. Bulan koğuşunu tapanak. Koğuşunu tapanak ya. Talarak da evet koğuşunu öldürüyor. Oğlum ayağından sonradan men koğuşum deyip onu. Ayağını gelinin arasına koyup duran şu ten koğuşum geldi. Vah diye deyime utanıyor deyin. Hiç kim görmek olun, Kerim yok man görür, Kerim var nepet dengi usta. Bana güler, koğuşum arasın diyer bana diyer. Şular el adamlardır. Hiç yeri neyim diyeyim, materyallık, yani belenmek. Yani bir ütkoşup kostümler tapıp giyecek olma. Yani bir neyim diyeyim, materyal dünyadan başkadırlar. Hakikatten edebiyatçılar kadar. Häzir ki oğlanları edebiyatçılar görýän mi? Olun nemeden çıkan ýalakda. Olum şonary edebiyatçı eden çıkan ýakdan ýeri. Ýygnaklarda, rahatlarda görýän o ýygnakda ýetirdi. Näme tutemini arasprastan ýetmeli. Ýöne şol adamnyň meni halyan lazım, şol hakikaten edebiyatdan ýaşanlar üçin şeýle bolýar ekenler. Ruanada neredeler? Üçe dörde çene otururdur orada. Yani haçan yazıp yetişen deyip soruyordular. Üçe dörde çene, bizim oyumuzda sonradan nemelerden kaçıp yani telefon ederler, gelecekler, yani oturacaklar. Aydana, o adamın öyünün yapılayan vakti yok. Gelen adam arkadan girip çıkıp duran her kim yankı çakırcığın keyfine oturacak, Kur'anların, gurumlarını dinleyecek olan erdir onu kaçıp okup tapıp kanton kendi okudıklı urumlar veriyor. Onun için her kim geriyen ekene, gün vermeyen, yazmaya oymayan ekene. Onun sonra kaçıp bizim oyumuzda yalkıma gelip yürüye gidelim aytman deyip bizim oyumuzda bir ay yaşap bir payama yazdık. Bir aylap yaşadı. Sonra 3 aylap gel ortaya gidip yorunca su vurup Kağını arkada ekip işledi. Şu tayda Yergoğun arasında bir kitabım şu tayda yazdı.
Şoň gary gaçyp gitmäge üçin bar ýa-da adamlar. Häzirki döwürde ýaly näme diýen aýbyr biri. Ha, men barýanlaryň öňünden çykdym, sizin gelişiňiz ýaly gelinmeýär-de. Gere topor tüzäler. Gelýär, seni noň oturaýmalysyň. Näme öňüne goýan, oturýan. Arkadaşlar öyle dağa gidiyorlar. Sen iştin mi? Yönü şol atların sana ruh veriyor. Ruhu güç veriyor. Sen atlar şol atlar bolmasa şo yazıcılarım bolacak derler. Şunu düşünüyorum. İleride öz juwan ýazgy halyňyzda bir habar aýtmaly bolsa-da, nämeler boldy? Ine şu halyňyz diýeli, we bar bu 20 ýaşlanýan başyna iň bir ýazaýjak maksadyňyz ne hilmasat berdiňiz, şu adny gördüňiz, bilýäňiz, tejribeli şomanda. Manymyz etdiler böyle. Yazşyryňyň ýetmeýär. Öl aýtasyň diýenlerde ýalgyş näme bilen berýär. Ben näme bolar diýip, kellerden geçirenler bir näme diýilir. Ona indi bolýar. Düşündüm de şimdi oranlar. 18 ýaşy ýüldönme diýip bir goşuýum var. Şu 18 ýaşymda näme diýerler? Ýüldönüp ýazdan. On çok nemeden olur, yani şol nemen geçirdim de men. Eğer häzir näme diýmeli bolsa, akmak, näme işlep gördüm wagtyny bilerek sarp edip. Sen öňde gatken işler ýatyr. Hemen agyr käriň başyny tutdum. İşle, oku, yaz diýerdim de aşağı. Diýjekler. Hakykatdan hem şu men ýaşlygymy gül edip aýladım, höýmeýän gyzlarymyň döşüne daktym diýär. Soňra uly döwletden alan köpük bilen ahmar bilen tanydym. Ýaşlygyny ýitiren okuşdan ömrüni ýitirer ýaşlyk. Ýaşlyk diýenler şey geçip bitip bilýän wagt ekenler. Oşlaryň bana. İlki goşgy ýazyp başladım. Ýalamda kaç şahir şeklinde geldiğinde. Sonra proda son geçtim. Taşriyotlar siyahat edip yazma usulünde ülketmek hakikaten aylanmıyor. Yani değil hadir Türkmen stilinde, Türkmençe ahende, Türkmen okuyucuların ağına ornaşık bir şekilde yazıyanlarsanız taşriyotda gidip bir kere onun stilinde, onun usulünde kopyalat diyeyim mi? Ya da şunu karıştırıp yazmak başka bir galiba salmana fikir karşılıyor mu? Neme? Onun için taşriyotda gitmeye gerek yani. Sançın bana. Taşriyotda gidip zat yardımcı değilenler siyahat yazgıları oluyor. Ben Türkiye'ye gittim, sonra Türkiye hakkında bir zatlar yazdım. Yani İran'a gittim, İran hakkında bir zat yazdım. Onlarla edemek benim şey. Bir İran hakkında bir zatlar yazdım, onu yaz diyen sonra. Onu çapada vermedim, hiç ilemedim yok da manizem. Yankıyalı her yurdun özünün yazış stili var hakikaten. Hepsinin özünün temaları var daha. Köp oturyan, köp yazılyan, köp okulyan. Onun şolarım öğrenmek için internet yeterlik. Türk edebiyatı deyip yazıyan oyun emez çıkıyor. Ya da Latiş edebiyatı deyip yazıyan çıkıyor. Kazak edebiyatı diyen yazıyan çıkıyor. Şoňa. Onun yönü ähli edebiyatlar kökü bir. Şonu bilmeliler. Misal üçün Türkiye'de roman ýaşy geçdi diýme, onu romanı ikinci ýer alýar, işini okudum ýer. Şol diýmek yani Türkler ýabancı gelmedi de, ýene aýtjak bolanlar. Onuň böyle ýazan kitaplar, ýaly bir kitap hökmüne kabul etdiler. Oňa dogry düşünýärler, baýaga berdiler. Eseri esasen yani o plan ýurt beýleýän ekenlerde sen özüň nädip ýazasyň gelýär. Nädip ýazsaň gowurjak. Ya içindeki ne çıkarmak meselesi var. Şonu üns vermek gerek. Şol doğru, şol gowur yani. Şonu nemede geçýär. Ýöne daşary ýurt edebiyatları, ýa-da ýurtlaryň edebiyatları bilen tanış bolmak, şol bilmek sen uslatlygyny artdyrar. Yani ýükdelýär. Sen bir ne tarçıl Latişlaryň edebiyaty var. Pribaltika döwletiniň edebiyaty. Onun edebiyaty ýünden men demýär. Orsun kadar meydana, Türkmen karem apşe meydana. Men şolun ok görüp
o şey diyorum yazıp bilecek kendime men diýdim de. Men yazasım gelýän bir zatlar bar içinde de çıkar bilemek. Ya yok şoňal yazmak yok. Bunu zor atışları açık gördüm bar eken şoňalym ýazylýan eken. Bunu alıp yazdım şoňal ýazýan. Olan kuyunu aytalap yazmak ya kopyalamak yok da. Özüm kuyunu daşına çıkarmanın bir usulunun görünüşünü taptım da, yolunu taptım. Bunu yazdım onu gowordylar. Hakikaten şu şey yazsam bolca öken diýen ýaly neme bilen. Yani ak koşku bizde hiç ilken popüler değil. Ama Türkiye'de din ak koşku derler popüler. Ak koşku. Erkin yazılış. Erkin koşku da, erkin yazılış. Benim onu şonu etsin ak gördüm yazdım yani. Oo. Yok, näle diýenler. Bizim koşgulus formamızda boğum tanıy. 7 boğumly, 11 boğumly, 4 seçeden bir kutle etkileri. No, setirlere birbirine kaplaşıp geliyor. Şol düzgün yok. İşte 1 boğum bolup bile, 3 boğum bolup bile, 15 boğum bolup bile, gurulap duranlar bolup bile hikayelerde. Ýöne koşgu ýalyp gelýär. Okuyan bolýan, koşgu kanýar bolýan. Gaty täsinler bolup oňurmaýanlygy üçin ýalanlak diýip düşünýän mene bar. Gaty oňadan bir ýan kapýaly goşguly gow elimde bişirip oňurandan soň geçilýän bir mene hasap edýän. Özüm gowaran ak goşguly. Özüm şu wagt birden goşgu ýatsam, ak goşguda ýalmaz. Ak şekilde ýalýan. Ýalasmy bilýän. Dilin iň kuwatly ýaradygyn kaçan göredirdiler? Kuwatly yarar diýerler dile. Ne üçin yarar? Yarar näme? Bu akça birini öldürýär. Yarar. Dilli ile näpdir? O men ajmalyň günäçär. Kat köp ýerde kuwatly yarar, güýçli yarar diýär. Bizi dostlaşdyrýan bir zat dil. Bir eger şu dil bolmasa bizden düşünşmen bilmezdik de. Düşünşdürýän bir zat, dili ýakynlaşdyrýan bir zat. Hajatlarymyzy giderýän bir zat. O yaragy birini öldürýän şekilde o gaty bir çykylsy ýagdaýlarda yara ýerler, dilin ağzy dökülýär. Ol başga bir zat. Ýöne bu manalanda o bir hajatda bir ýekesi çykyldysyny öňe sürüp, ulu başga taraplaryny goýmaly, dili yara diýip gerek ýalňyş bolýar. Dili yaralar, dil dostluğun, aklaşının bir var. Onun men şoň dilin güýjüne düşünmem. Şu doğru. Dilin güýjü var. Dilin täsir etiş güýjü var. Ullaha. Söýmejeň söýdirip bilýän. Söýjüň söýdirip bilýän. Şoň var insan içinde. Onun şoňa men plan ýaşynda kan düşündüm diýip aýdyp biljek geldi meni özüme doğrusu var. Ol demek. Açan men şonu tanımayan adamıma salam veren bunun olayması değil. Dilim bilen ya kadının goğunu tapyan. O goğurun ya. Onlara näme üçin şol ýaratydy dile yarar diýilmegini nerden gelip çykanlygyny pikirini edip göreli. Yani sen aýçap bolanlar. Ol başga bir esasan rus diliniň edilen terjime, Newdaşyn terjimede. Olar şonu yarar hekmini yarar diýip aýlarlar da. Arudiýa şekilde. Olam arudiýa da. Arudiýa diýmegem o näme diýär? Esbab. Arudiýa. Bizimkiler bunu yarar diýip alýarlar. Şey çoň alakdyr diýip gödöňe getirýär. Yarar hukmyny dillenimle maksumuly fettaga garşy goşguýardyr. Eýrany yarar şekilde ýa-da özüni ýurduny gorakdyr. Ýa-da denim ruhuny götürüp halkyň uşoý şahirler baýat nemetdir. Şo yarar ulan güýçlerdir diýip alyp bolarlar. Ýöne ol bir aýdany ýanşary, dilinuşun aljak bir böleji güýü. Dilin gaty köp bölegi, köp zady bizi düşünşmäge
dostlaşmagy, ýakynlaşmagy gönüp durlar. Men alyp yani men çalaja garaýagy bolsun maňa negir diýseler, bolmaýar da. Dile de edil şoňmaly. Negir derkä, onu negir der. Yarar derkä, onu yarar der. Şoň üçin men aýtjak. Yazıcılar üçün qaysı gazet jurnallara abone bolmak möhüm, ýa-da qaysı jurnalları okumak möhüm. Ýa-da derler. Bizim Türkmen sanlygy edebiýatyny ol. Garawun jurnaly. Onun netimali saçı başlar etdi otda. Daşy garaşmayan gazetlerinde de poje kayan çıkayan matbuatda. O nemede. Ýöne bizim möhümler internetten kitaphanelere okumak. Ve internetten Yunus diýdi ya Osman ve öňden bäri köreden bäri Horizont diýdi. O itkoşmyş gowgowjul nowy mir diýdi. Дружба народ. Şu jurnallar häzir çykýar, literaturny Rossiýa, ady literaturny gazeta. Şu wagtlar çykýar. Orada edebiýaty has bize wara şun bermeýärler. Вопрос литературы bu jurnallarda. Şulara alanmakta ayda verip çıkıyor içinde. Yekece suratım yok. Kitap yazılan jurnal. Вопрос literatürü. Okuyan bilen nemeler. Yönü kellen ağırdı boka oturmakla başkalar yok. Onun şoň esasında da edebiýatyň nähili derejede dediğini bilýär. Türkmen edebiýatynyň ösmegi üçin Türkmen edebiýatynyň derejesini bilmek gerek. Biz haýsy derejede, nähilek ýagdaýda dur. Dünýä bilen deňeşdirende. Özüni öyle anladın, bay edip öğrenmenin hiç peydası yok. Daşylyda çıksan ýa-da yani daş goňşy urtlama barsaň, sen ýazanlaryň okasyň gelmändir duruverer ýaly ýagdaýa bartyrtalar. Ana şonu utan, şonu aýyp, şonu kyn bolýar ýagdaý. Şoň üçin biz şolaryň nähili edebiýatda, nähili hekaýeler, nähili romanlar, nähili goşlar ýazanlygyny bilmegimiz ýokman. Gerek çok bize. Özümiň bilmegimiz üçin. Olary bilmege meseleden, olary bilenin bir peýdamyny özüň bilmeli meselesi. Şoň üçin internetin üstü bilen nemeler, kitaphanelere girip okumaly. Bayrag alýan, Nobel bayragyny edebiýat alanlar kimler? Şolarlar, şol haýsy eserler. Näil eserlere dünýäde orun berilýär, baha berilýär. Şolar bilmeli. Şoň üçin dünýä edebiýaty jurnalynyň döredilmegi gaty uly bolatda. Şonu gaty köp hem gowy zatlar berilýär. Şonu okumaly, neme boljak bolu. Ol edebiýatçy, hakyky edebiýatçy bolmak üçin gerek bolar. Çap edilmedik. Ýarky ýoluna galmış näçe eserler bar. Çap edilmek meselesinde var. Bizde ýön kıyını çap etdirmek lazım. Häzir mene şoň al bir kynçylyk görünmekde. Gowjalar bolsa derhal çap edýär. Gowlar ýazyp bersen çap edilýär. Hiç mesele ýok da. Şol özüň bir bolugly zat ýazmasan çap edilip durýar. Onu men ýöne ýarpy galan eserin bolýar. Olam özüň günäkärdir. Özüň ýazyp gotar bilen. Ýazatda dowam etdiretiň geremek. Ýa-da ýani arasyna başga bir düşýär, ýazylmagy bar. Şolar bar. Olam kendine güçlenecek. Şimdi neçe saat ben nerelerde yazıyorsun? Edil Kur'an'da ýaly kaçıp gidip yazma endiniz bar sizden. Bar diýenim. Men Kur'an'da alman alar berýän ýok bolýar. Men özüm ýekelik gowurýan. Şuly hiç kim girmeýär. Şulayda ýatýanym, şulayda turýanym, şulayda ýerleşýänim, telewizorym ýok, şulayda. Otayda aklym ketemeşdim diýelim. Şoň üçin gerek bolsa özüm çykyp baryp aýda çay berim ýani, çay kaptarym kupny, onu özüme çay demleýän wagtym. Şoň aly ulukly günümi şeýdip geçirmän gowurýan. Ýöne ýene de öýde boljak öýde bolan soň da neme bolýar?
etmezem olsa yok, etmezem olsa qarşımalı oluyor. Maşgalan da yaşayan değil, maşgalan qarşımalı oluyor. Ol su verilmendir, ol depilmendir ya da yaşamayanlar ya da denin oğlun el ya oğlun on problemi çıkıyor ya da gıydın el gidiyor şunu var. O yankı yekeligi beren haqda. Men bir yerde Qargala gittim. Qargalada park edip bir çeşme var. Yani direkt akım beremem. Geçip basıklarınızda var gitmek şu çekecek. Qargala gidelim de diyen yok. Bana gidin gelin. O kaçır olur. Narların oluyor işte. Narlarda geçen yıl soğuk diyor, şu yıl oldu yerler. Şu parkayın yanına Yıltu diye bir çeşme var. Şol çeşmenin kaptanında da birinin kümeçi vardı. Yani Yıltu otereden bir qarra adamın kümeçi var ekan. Onun qarraptırda şu kübede gelip bilmeyen eken. Bunun oğlu var. Son ben kuruluştum. Ma taf berdiler şol adamı. Son öy dur boş dur deyip. Öyle yaranap qarradı. Şol öy baranak yani. Şol öyle bol bilersin deyip. Benim peşinden 20 bir aylap yaşayarak boşluğa yürekti yani. Gazetinde de yaşasam ol boş olanı, bolluğu da yani. Bir kız çıktı, takır tukur, ol demeden. Bunun sonra önüne bollum ben 20 gün. O yaşıyorum, namazlıcağı mareken, düşücüğü var. Şunu yartı yazacak. 1 metre, 2 metre. Ayağı da yatırdı. Yok. Yok, 2 komnat var. Birim koridor jağısı var. O komnata vapşı boş. Kladovka yani duruyorken. Ben alan produkt olan sonuna koydum. Onun soğuk çay var oldu. Yeti bir çevşi kes. Nemeden aç etlerini az koydum. Soğuk kartoşka iyice işlemim öldüm tayarlayan öldüm yaşayan da 20 başkadan yetecek ne adam yok. Ayankı 1 metrelik oturdu da yat. Yatakta ayağın onun da oradan yetti. Süreyan yat yani. Şeydik 20 yaşadım ben çatayda. Dedim boğul oldu. Meni babada şon çorak yaşap gördüm. Otayda yönü demen mücevurun cahı var da. Mücevur, onun mücevurun cahının kaptanı. Mücevur değilerim, kendi otayda oturan ağaken, duran ağaken. Gidiyor, oğuzı, meni oğuzundan. Tadı da yeke oğlumda başlayıp. Benim kaptanımda da meni babam övülüyordu. O arasları şeydi önlemedik, yaşap, işlek gördüm. Konkret yardım için plan ederdi öğrettim deyip de yönü işledim de, işleyenim bilen, atoğu işledim. Mağtumulu deyip bir daha da şotayda yaptım. Qargalada qarşı yürümünü yaptım sonra onu. Tor bilmem oydum yani. Şu vakti, şu yine de şu yürümün gerek, onu da gidip bilemek var. O zayım yıkıptırlar. Ya da avadanlaştırırlar, zahittirler, o zaylarım ayırıptırlar. Yine de şoňaly yer gerekler, şoňaly yaşam. Yönü Şu tayda şamanidaydı. Başka yekel, manidon ömür boyu yekel. Öyle onun rıflasını diyecek böyle. Şu sözü yekel Kudaya yaşayayım. Ya ol bir hili qara töymez diyen bir nemi düşüncede var. Qara töymez diýerler yani. Hiç kim halanak, hiç kim oňşunak. Ýeköýdi bolany gowy berýär. Gelen adama depki berýär, gidýär, gaçyr, kowyýar, gaçyryýar ýaňdan. Häsiýeti şoňa agyr neme meseledir. Ol oňal bolmalar. Men misal üçin geldim, her kim gelýärem, guruluşýanym, alçak görüşmek, etmek mesele däl, problema däl. Görüşýän, oturan, dogondan wagtlar. Yaşayan, ýöne edebiyatçı bolanlygy üçin, ýazmak üçin, pikirlenmek üçin, neme aýtmak üçin, özüňe gitmek üçin gerekde. Şoň manysyny ýekel almak neme diýen. Atak ýekel distriktinde bolýar. Bolmany 2 ýa 3 bolmaly. Ýeke adam apdy ol şu 20 gün ýanemen. Şoň 3-4 gününi diňe şu abstanowka öwrüşmek diýär. Ýeke bolmaga alışyp bilen adam. Şoňunun alşandan soňunun ýaty bilgen olarak emet başlaýan. Gahrymanlaryň dinäp adlandyrýarsyňyz, saýlamamy ýa-da ýönükli akly geleri. Gahrymanlaryň adymy? Ol kähalatlarda şeýle geleni goýulýar wagtdan bolýar. Ýöne misal üçin bir ýaşlyk hakynda ýazýan bolsaň, sen şu gahrymanyňa şatlyk diýip atdaklar.
gelişmeýär. Şatlygaga diýen bolyn, boluna. Oralaga diýen, amanaga diýen kän o gelişýär. Şoň üçin şoň aly o şatlyk adynyň nimedine diýip bilemem. Belki garan şatlygalar bardyr. Ýöne men nimeme gelen aktar, kesen aktar. Onun şoň üçin ýad ederim bir seýranaga diýdim. Gelen aktar, ýaşawlarga gelýär, odan gelişýärim nime diýerim. Man çağlara ahat takallarına şonun şu atlara ünlü vermediler. Ýa-da şonu nime etmeýärler. Tedadim şu ýa-da vardy. Ama hakda. Mesela aýlar diýip dakara, ne maýa ýa-da Men ne diýen? Çay bilen baglanşyk. O men ýazdım. Nimede? Ýalňyş men bolsam, Behidirde de bar bolmagy mümkin bilemem. Hiç gazyp bar. As-samat ana ona olary nemetmen boldy da. Olary pikirlendim men bara. Samat Allah'ın nemeti de. Allah nemelerden. As-samadym şo döwürlere meşhur neme. As ibn goýlar da as-samat nemeden o. Nemetinden gelýär diýip aldım şo nemetim. Onuň ol men näme karadan oğun ağa oglumsyň näme tümlükden gelen ýagçylygymsyň da diýen ýeri bardyr. Onu naşit dedim, hakatyny adam gara bolsa, bolsa. Yani gara diýdim bolanak. Onu şo döwre ýakynlaşdyrmak üçin durmaz, gara durmaz diýdim da. Şo döwre nemetmeli, laýyk gelir ýa şekilde gara durmaz. Onu şo tejribe için nemet geň boldy, gara durmaz diýip hiç dedi. Eşitmedim ýöne gaty gowad eken dedi, gara durmaz. Gara ýokmal manysynda da. Päge bolan. Gara durmaz. Şoň gali nemeler gelýär. Ýerde çykda, iýçe şitleşip ýanlay. Durmuşyňyzdyň haýsy bölegi ýazmaga diqqat bolduňyz? Ýani çağlykmy, ýetkinjeklikmi, ýigdetçe käňiz ýa-da da ýaşulykmy? Çağa kan näet ýazýar. Yetkinjeklikde de başda ýok, ol degişme. Çağa kaýadanlar gaty bar. Çağa goşgaýanlar o gaty ýöne mende oňaly wunderkind ýokdy. Çağa kamýalamakdy. Yetkinjek kämim ýalamakdym diýdim men bolýar da. 8-nji klasdadım. O başda yetkinjeklik bolýar da. 8-nji klasdadım. Şo adam Gurbannalara duşdum. Gurbannaların goşgularyny dinledim, oturdum. Magnitofonu ýazyp, öýde oturup, okap berip. Şoňda şu ýaş şahyrçylyk hewesi gelip gaýtdy. Mektep oturmakamyn Türkistan goşguly ýazdım da. Ýöne ol bir näme, ýöne bir hewes. Etoluje näme diýip, professional şoňa çemeleşmekde iş ýazgylyk ýakyn diýen ýazgylygyň ýok da. Ýa şahyrçylygym ýok. Ýöne geldi ýazdym boldy şoňa geçdik gitdi. Ondan soň selhozda okudum. O da orada da ýazýardym. Gazet jurnallara geçýärdi, ýazyşýardy. Yani ugrun edebiýat bolmansoň men kän bir basa tutup işlemeli döwrümde işlemendim. Onun bagwançylyk, bagakçylyk, ýa paltaçylyk şu zatları öwrendim, okudum, gyzykdyrdy meni, oşo çoň meni paşty ýaşadym meni alakda. Sonra okuw taramdan soň o hojalyk orundan jurnalist bolup gitdim. Şondan soň ýazmak, etmek meselesi. Şondan soň geldi. Eserlerinizde benim käbir adamlaryň aňçylyk bilen sırlaryny gizleýär misiniz? Käbir ýazgyjylar bolýar. Şu ýaha süýgülsini ýaňdydyp ine şeýledir bizim wakamyz diýip ýa-da iň gowy dostuny belli adamçyklar bileşen markasynda perdaka diýer, perdakasyny. Amma şeýle o okuyjylar bilen oklar. Baň sizde şolar ýaly. Ýa-da namlar arasynda. Bar, ýok diýjeklerle. Misal üçin şu üçini okudyň birinde biz şoň albyrda bar. Şonu müňil bundan türkmenler diýip gitýärler. Emma hakykatda şu wagt türkmenler hakyna gidýär gurrunda. Onu o oğlancık neme bilen meşgulana kiya diýip depýär atýar. Al şu wagtky karateçiliň wagtlaryň nemeleri şekline gelýärdi. Şol.
Bunu onu açıklasan, onu bu nime oluyor da. Çap etme yarak eteri olur ya. Siyaset koşuluyor da ani. Onun nimeden. Ya deden şonuna bir nime vardır, yastık vardır. Oğlancımız yastık. Götürüp öğren. Şol hakikaten menni bolanışı. Ecem men yastığımı saklaptır. Birinci bäbegim bolanı şo yastığı getirip berdi. Oğlum sen bäbek kan yastığının yastığın men şunu hürmetip sakladım. Men seni sakla, senin atıklığını yatır. Diyen nime bilen bana verdi. Men onu sakladım şol hakikaten. Menem oğluma verdim. Şu an oğlumun birini oğluma aydın. Şo hakikat şo yastıcak vardı da. Şo yastıcağı taş kakla şol mağa qatı ulu neme verdi da. Şol detal tapanın şu yazmağı qatı kovkulu etti. Şu oğlanı açmağı neme verdi da. Kılıçlaman, öldürmemen yaptığını diyen yerler var. O diri alak görüyor da oraya. Yeni bir kızık soru. Sizem Google'dan faydalanıyorsunuz. Yani bunu açıklayın. Bir yazıcı diyelim. Mesela men arada pilotlar vardı kızıklanım. Şarkı Murat yazasım geldi. Yani 3 yaşında birinci sefer yıkıcıydık gördüm samolyotda. O da Levava, Çerce ötkelinde değil. Yıkıcıydık o da 3 yaşında. Şondan nerede şaşırdı ya da samolyot bilen bağlanış. Hiç geri aram koptu yani. Son Indi Google'lamalı boldum. Sebebi pilotların oturan yerinin knopkasını neme kuraldığını, düğmeciklerini neme anladığını, stewardess'e neme deyip hemekim aydığını ya hakikaten vapşe çıktı şunun için internet üstü bilen şunu teyzden vıstına edip anlatan gelmem oldum. Yine diyecekler ama şudur yani. Eserinizde büktürüşük bol ya. Yakın adımla olan cevap verip yok. İnternet şunu yürüyor yalnız ben. Neden? Şu an yakında velosipedçiler bayramçı geçecek biliyorsun ne? Son başlama makale yazıydılar. Benim kakam velosipedçi. O 30. yıllarda velosipedçiler. Ona da benim bir yaşta odanını ağaç tekerli tigir beriptirler bayrak şeklinde. Menemin şol ağaç tekerli tigirin ne aylıktığını bilemem akla. Gözüme geliyor bir tekeri ağaçtan yönü. Ne aylıktı? Onun Google'un dirveyanımı kalyosunu deyip yarıp velosipedden suratlarını çıkarıp görüp ne deyip yardım ulanın peydalarını. O boltu şonu etmeden bolmuyor yani. Şonu etmeden den yanlışman mümkün. Taş yanlış ya mı? Hakikaten yani mümkün değil yanlış yani. Hakikaten bu Google'da olsa yanlıştırmıyor da. Google bir topar alimler, bir topar ensiklopediyalar, dağıtlar koyulup sen öğreniyorsun, görüyorsun. Onun çemgelerin okanı hakikaten suratını öğreniyorsun ya kim yazıktır onu ırklanıyorsun. Şu diyilen çeşme doğru mu yanlış mı yalan için mi onu öğreniyorsun. Google'un peydalarını falan oluyor. Maşgalanız yazıcılık kendinize qarışla dähili. Aýdýaňyz, men gidýän kağıtlar bir hepdere bir aýlap öýde bolmaýan, aklyjaklaryny görüs gelýändir. Hani maşgalaňyzdan bolup geçirmeli wagty gelýär, yazmaly diňeji pikirler siz başga ýerde özüňiz dünýä başga ýerde maşgalaňyz size umaşlar ýa-da ýagdaýlar barmy? Hani aýtdym ana men maşgalamdan üzük şeklinde yaşap yazma gelýär. Ýöne Cünni neyse 66 yaş öğrenilmede pamoymun 75. yılda öğrenilmede 42 yıl oldu. Onu polnu öğreniştirir de. Onun bana problemi yok. Ya kalkın ya. Kalkın anar verme ya da kalkın işle otur ya da mümkün kadar kapıdan ağır gelirlerdi. Kapıya gelmeyecek bu. Ya kâvurun emeler oraya. Yadan adını iki okap verip maşgalat veren paylaşanıyor. Ben ne o anlat yok. Okap vermek ne verem yok. Oğlum okuyacağım olup durunak, sorağım durunak. Benim ya urbanlarım öyle şeyleri şeyler tanımayan ne ben gördüm tanıdık bolya öğreniyor. Onu edebiyatçı bir falcım şahirliğiyle öğreniyor olsam onu ayağımla paylaşıp bağ edip okuşup demesi bolmam mümkün. Ben onu anlattım. Yeni bir daha resmede benim yeni edim başlayan varım. Yanımda da denge okudurasın ilk bilen. Benim eceme ikinci olarak okudasın geldiler story. Onun lukmançılık taraftan gözüyle seyrediyen için
harp yanlış olsun, medicinsik taýdan olsun, ay bu bolmandyr, bu fantastika, ona boýup bolarmy, radonlar şeýle çaldyr, yenim diýip, digen kritik, ondan edersin diýişini diýäli, menem kendi okutmadyga çalışýan, kritik kabul edýän men özüm açyk adam ýöne şeýle basmyrlap, az süýjek tedaýy etip, birazjyk gyjylandyrmaň diýerler, ýöne bas. Ay şeýle Alaqy ekirler diýdiňler. Ha. Şu ekirler meselesinde maňa çok gaty uly nemeler. Hydyr bilen ekir bolanym gaty uly zatlar. Şonda her adamym diýen ýaly Hydyr bilen bilen. Şon Hydyr ýanymda bolsa begenýän, bir zat ýazsam şoň okuýar. Olam bir zat ýazsa men okuýan. O kritikada bolýar, düşünmegem bolýar, bolmandyr. Sizin medineme geçer. Şu men ýakyn paýlaşan adamym bar bolansoň, men başga bir adama ýa-da bayram var, umram. Ol Gurbannalar bilen bilen şo mektepde okan ýöne bayram boly Gurbannalardan bir klas aşak. Ol 40-njy ýyl, men agymym 41-nji ýyl şeýle okan. Soň şu bayram bilen gaty ýakyn dost bolansoň, ýakyn bayram boly oýunyna ýatyp, ýa-da bir aýlap işlep ýazdy diýelim, bayram oýunyna ýatyp ýazdy. Bayram boly edebiyat ödüm Türkmen filologiyasını gutaryn. No, biri ýadanlatlamada men ýadanlatlamyň köpsini alyp okap, şunu şeýit bunu beýt diýenim ilki başdan. Şol agam bayram boly. Ben Hydyr ilki başda ýadan okudum. Men ýazgylyk diýilen zatdan taşlady. Ol atçap ýady, telefon institutda okuýarny da ýöretip öýdi. Ödedip berdi, ol edebiyatçy däldi. Soňra men gazetlerde çıkan zatlarımı görüp, hemimdenim özünün şu yazıp bilecektiğini görüp, olaq ýazýan zatlaryny okap görüp, muňa menem ýaz bilýän o diýip dawa ýaz bilen şeýdi, olamyny edebiyata goşup gitdi. Şoň üçin o meselede men iki taýmy barlygy sebäpli maşgalar bilen paýlaşyp bermek nimeli bolmadygy mümkin. Biram ne üçin ýat başladyňyz? İçinde fikir çok birden ya siz şey dediniz selhoz uğruna jurnalistika tarafta gidelim sebäpli şonu hikayet berdi diýip. Daşda öýrende köp ýazgyjy bar bolan üçin sizden bir menem bir synaş göreýin diýen maksat bilendi we ýoksa durup hani erkeli fikir ortaya. İlkinji ýalyp başlamama ýa Gurbannalar sebäp boldy. Goşygy satyn aljakmy diýmem gelip ýarmyda diýen. Şol hakyky bolan waka şol. Bir Gurbannazaryň goşgy ýazýanyny görüp, hemden Gurbannalar umman şahyr bolmak niýeti däl, Gurbannalar bolmak niýeti bilen. Gurbannazaryň adam kärçiligi, Gurbannazaryň gowulugy, Gurbannazaryň dostlary, Gurbannazaryň gowuşlary. Umman kumir diýerler, kumirdi da Gurbannalar birinçi. Şu kumirimize öýkünip ýazyp başladym men başlandy. Birinji neme. Ýöne men başgaça düşündüm da, man ýazgylyk käri näme üçin taýladyň? Näme üçin ýazgı bolmak? Şunun başına geçtiğini, onu bilemem, Allah bilemem. Näme üçin şunu etdirdim men? Ýöne sebäp bolan ýa Gurbannalar näse. Hiretiňizde okuyucu aýtmasy bir düşünjeňiz bardymy? Ýa-da ýöne güýmenmek maksatly ýa-da ýazgylamak ýa bolmy? Güýmenmek maksatly ýazylýan kitaplar bar. Onu bilýänmen de. O ýöretip edebiýatyň görnüşi bolan. Razylçeni adam 50 ýaşapdyr. Öýüne oturup kresloda telewizor bolan kitap okanyny görýär. Onun güýmenmeli onun bir kitap okuny. Olam da kelleden agram tarat gelene, ýene güýmeneti gelýär. Şolar üçin ýazýan ýazgylaram bar. Bir projem şol güýmen üçin ýazýan kitaplar gaty gowy geçýär diýerler. Gowalny ýazýarlar. Hiç maksadam ýok. Maksat ýok diýenim. Problemi bolgan hakda. Hiç bir neme sana bir düşünje beren hak. Ken öz gowundan turajak zatlary ýanky o oglanyň gyýda aşyk bolşyny misal getirtme. Şoňa wakaçyklary düzüşdirip melodrama şeklinde ten güýme oturýar da. Ну что diýende okap bolup. Nu ağladı, näme derek bar diýende şoň alap bolýan ony mesel bol. Emma ýar oturumlaryň öz istirişiň ýalyk derejede gowy ýazylman, prosta güýmenje şun okalaýmasa ok diýen neme elere elken ýazanlardan bolýar. Ňudaşyny ýazanlarda, güýmenje adam okaýmasa şundan Raşıklık peyda yok diýdirýän zatlar çykýar. Doğru.
Ortaça 3 nokadan birini yazmak neçe wagt eýledi? Ha. Onu yon aýtmadym mı ama internette de görmedim da. Onu men gurulmay. Ha, hiç yerde yok wagtlarda. 40-45 günde yazdım bana şu. Şu wagt 4 yıl, 3 yıl iş edilmeden yazıp bolar diýen nemem ýok da. Hakyn 40-45 gün. Oň bir ne öňü bardy, ne soňu bardy, ne gahrmanlary bardy. Hiç zat ýok. Roman yazmak kellemde de ýok. Bir gün ýa Hudaýjan Türkmenlüm, Türk edebiýaty bolum Türk mekdeplerine edil edebiyatdan okudum. Benim ödüm yazıcı olana qow gatnaşyp geldi. Bir gün geldi, elimde şu taýda çykan jurnaldan biri, roman ýarşmady var, roman konkursu var. Gatnaşaryň da şunu diýen men terjime edip bereýin. Ben de roman ýazyp boramam, enti hekaýe de ýazmak dogry. Bunu Ahmet Turhan Nepet kadar men çüýbede diýen. No, bolýa boluşdur. No, olam diýdi, üç romanyň üçine terjime edip berip bilmem meni diýen. İçinden iň gowy görenmi halanyň terjime ederini. Çoňsy o edip özüň üçüňiň araňda durýar konkurs etdi. Bolýa ýetişdik, aýryşdyk bolýan. Ahmedem ýazmady, Hydyram ýazmady. Ahmedem romany var, Hydyryň romany var. Menim ýazdym. Yalanmam, aydana yapar, hiç sarsız, zat yok yerine. Geçtim başına da, bol bana hikaye çıkar. Deyip yazıp başladım, şundan yankıyın başlangıcından yeka kahramanın üstünde kendine ilgileniyorum. İntek böyle kahramanlam yok da, şu an yazıp oturuyor. Ondan sonra oğlancıklığına gelmek nemez geldi. Şu adamların avtobusu atmadı işe. Avtobusun üstüne şunu azıcık oğlancık gördüm. Beni çekti de şu canaş olan geroyun neyle başladı. Buradan Ken oturdu, Ken gitti de avtobusun üstüne. Barıp talanlaşıp ne mi olsun, kim adın ne mi, yüz okuyan, mektepten gelen, rahat mı bir soracak bolanı kaytıp müşahede ederdi yani. Öldüm hıyarımda yankılın burlaşıp oturup şunu aslamadım, sağım oğlancık şeklinde aldım da şunu yazıp başladım. Şöyle olunca iyi derdi, bey derdi, iyi derdi diyeyim. Bunu yankı yattık. Çıktı ya gitar geldi. Şundan gitti. Ondan bir yazıp boldum, toparlayıp yazdım da 3-4 günün içinde de öňüni ýygyny oňardım. Yani kakasynyň gara döwme boljokdan bilmeýärkäm, oňa men gara ağa oglum soň näme oglum soň diýdirme men diýip bolmaýady. Oň gara döwme edemden soň ýazarym. Ondan öňe geçirdim. Şoň aly biraz eýledini beýle haktym düzeltdim. Şu 40-45 günden käne çekmenem bir eltip berdim Hudaýa. Onu ýöne aýtdy bana, senin ýetişmerdin. 3 ay vardım ne? Konkursun jemlenmegine. Giza alsam okulmaz dedim. Soňra alan eterler kämnem etmeýär. Şoň üçin çaltyrak ýerelmek üçin men ýazyp oturýam o hakky gidiberdim de. Ýalan gartym. Onda olam ýok dedi. Meni de onu etsenlik onu men nemem aşardy. Meni doğru eğer o hak çıkýan, ondan tercüme edip başlaýar. Onu çekýärdi. Onu destitini okutordum, eline berdim, bir kuğunun içinde o hak çıktı. Kaç okumuş oldum bana. O kuğunun dertle bir gün okandı. Elli takipani okumasa yatıp bilmeýär adamlar. Şeýle kän okuyat. Okuyadym äýnekde okandı. Mene diýelim, sen şu köp okanyň üçin ýazyp bilemez. Wagtynyň köpsini okumaga öýdürýär. Ondan şol arlyda dere okudy, okawam aýtdy men terjime edýän idi. Diýýär okuşýarym bir aýdyň içinde de bulan terjime etdi. Şeýle çarp terjime etdi. Ýöne neme diýdiler soň, türkler okak gördüler de, şoň terjime edip nazyk nemeli giden ýerler bar eken diýip aýtdylar. Konkursa ýerdik, taýda bayraq alyp geldi, adetdi. Soňdan şu atlar täzeden terjime edip başlapdyr. Bu kitabyň ady şunu okudum bir ýerde däli. Mutlarlap barýan dünýä dedi ady. Başda. Mutlarlap barýan dünýä. Mutlarlap barýan dünýä diýim, Bapy Göklüň bir şahyr oğlunyň titri var. Dünýä mutlarlap barýan. Bapy Göklüň diýip, Kandallar şahyr. Şon
mıttırlap baryan dünyanın tercüme edip bilen hak. Türkçesini tapan hak da. Her hiledik göre. Onun şunu neydi? 3 noktadan biri değerliydi. Şu başta 3 nokta dedi, 3 tane nokta var ya, şimdi daha ağzından şu 3 noktadan biri deyip alabiliydi. Benim kovurdum. Mıttırlap baryan dünyadan. Ol bir hile o şu gözüne çek ya da yok mıttırlap baryan dünya ağır geliyor da. Okuyucu yaşlara tem bol okası gelmiyor da. Güzel mıttırlap baryan. Bede vaadiler var ya. Onun için işin okudum biri olup kaldı. Çok tehlikeli bildiğiniz öyle çek yani. Yönü hazır mıttırlap baraya dünyanın tercümeden tapıptır. Öyle Huday Bey. Onun burada diye tercümeden ben başlattır, oranın koyuptur tercümelerini. Saydı var ama Huday Canlı'yı koyduğun internetten çıkar. Son saydı var. Sonra koyuptur. Kitabınızın dilli hem edebi hem köçe dili ahengde utoştırıp yazmak ne başarttı? Onu ait verdin ha, yayında yapmışlar ettim. Ol var ha. Köçe dili, yankı edebi dili değil yani, yazılayan yeterde kahramanlar, 3 tane kahramanım olsa şu 3'ünün dili birbirinin tapağıktan bunu yoksa 3'ten bir adama vuruluyor, bir şekilde vuruluyor falan. Onun için sen onu yazacak olsan, başardığınca yankının dillerine üns veren taşlaştıracak oluyor. Size hem yazılarda hem kitaplarda da şeyler olur. Yani Türkmençe okanız son, Türkmençe dedilerin köçe dilinden, edebi dilen bileyeniniz için sizin tapağını görüyor. Yani Türkçe okan kitabınızda görmeyeniniz, Türk'ün köçe dilini hayt edil, edebi dil hayt edil, sonun kovu baş çıkarmağınızdan gidiveriyor da, bilmeyen hali yani. Hatta o Rus edebiyatında da Avrupa'nın ödünü bir edebiyatçıdır hasap ediyen şunu işi başarmaya gayret ediyor. Doğru. Kıyınçılık yok, ecizlik var dünyada. Sizin bilinmeyen eciz tarafınız. Ben özümün eciz tarafım. Okuyucular tarafından bu kıyafet borçlar. Bu yaltalık. Onun önemli değil. Onun bir huşum gidiyor da. Yat geçtiğinin fesliği nemediyen öyle gösteriyor. Onun için bir vakanın birinin gururun verenini bileyenle yardımı düşürülemek için kim gururun verdi? Onun da vaka yardımda böyle anıklasın geliyor. Onun için gururun veren adam tapıp eğitim şunu maaşmalar ayıp berkutuna şeyde milatını diyen onu teyedildiğinde canlanır yani. Sağ için şu işin okudum bir yerini benim yadımdan çıktı diye yazmıştım. Bir tane kovuşata şanları 3 nokta. Yad geçmiyor ama. Eylem koca oynayakları şu şoğur adamın kadar oynayamıyor. Şoğur nemeler oynayak, şoğur nemeler derler. Doğru. Misal için Hıdır'da kovuyor yad geçmiyor. Okan romanının ya da gören kinofunu kovu arkadan yadlap bile. Yani şunu aydanlarını maaşım bir ayıp diye de şunu ayıp bilen. Men onu yok. Men okap çıkamsam, geçemsem kat kıyın yardıma düşüyor. Onu elim alıp çok tartaydan okap başladım der o yardıma düşüyor. Ama çık ya pozulu adam. Olam nemede almayı taraftan kovu divaydı arada. Şöyle kompüterde delete basılıyor ya. Şu an beyninde delete basıyor yani. Sen artık maşlatlarını pozuyor öyle beynini öyle. Sen yük götürttürmüyor da. Şey, o yat geçlik diyen var. Kovulu adam olayın, üstüne beynine ağran salyanın burada hatta. Yadında kovul hakkacak olup köp fikirlenmeyen adamlar oluyor adam. Minnet çok terfine var. Deri o yadından çıkıyor. Ama yatlasalar detalını yardıma düşüyor. Ölsem armağanım yok diyen zadınız. Ölsem armağanım yok. Şu bolsa, şunu edebilsem ya, şunu alak bolsa. Şurada var ya, ben ne menaydım. Şu yaşayışımız var bunun. Karıştırlık, allık. Ölbaşında Türkmen olup yaşapıyorsa. Şu yaşayış şeyle ımmatının vardığını düşünüyorum ben.
şu devam edip dursa şu duruşuna. Sebirlerim adamdan yaşayış gündürani meselesinde de kovulup ösüp gidip otursak, şunu görüp gitsem men şunu istemem armağanım yok. Men özüme hususi şahsi bir nemeden armağana koyacak bir zat bilemakta. Yurdun, halkın, ilim günün meselesinde yankıyarak düşünen. Şu karıştırılığımızı almasınlar dacan, demem ki bunu buduramız. Ya erbetleşmedinler. Doğru, amin inşallah. Kıyınçılıklarım juda ağır basmağı, mahtumluğu verdi. Onu yanlış kızım. Hava. Tədid işgelen neslin içinden hem sizin yan adamların çıkma için nemler maslahat verirsiniz. Yanın için hökman size fiyal kıyın devre şahit olmak gerekmeyin. Kıyınçılık derdi köp büyütlü ya da eşretli derler. Her İslam dağının elin aşağında iyice önünde, iyicen arkanda yal değil. Yal devre kalıp gelmeyin hökman bir yazacak olsan, okuyacak, yitirip bilecek olsan. Onu ya öyle mi ettik? Sol neme meselesini. Sol eşretli durmuş yazıcını yazıcı olmaktan koyuyor ya iyide çekiyor deyip düşünmürler. Sol yanlış. Eşretli durmuş kayta bir de yazıcılığa itekleye. Dünya düşünmeye, yazıcılık değilen adı ne mi? Adam dünya düşünmeye, adamları düşünmeye mümkünçülük tapıyor da şu düşüncesinin kağıda geçiriyor. Eğer adamdan bir karnı aç, bir karnında korkumsu, ılgap veren ya da uğuş vakti dağdı olsa, ne edip ol dünya düşündün, kaçan düşündün, kaçan onu fikir edip bildin, ne edip, yani yüreğine degen ağrıyını yadaymasa, yazmak kıyım oluyor adamlar. Onun için onu dedim o meseleden. Yani yaşlara, ben yankıda yazıcı yok bunu diyenler adamı ayırım da, yazıcı yok bunu derle dedim, yani uman yazma kılıklayan adamlara fikir, maslahat şeklinde bir aydacak olayına. Yaşlıkta adam hükman bir maksat tutulmalıyken. Şunu size muallimden olamayacağındır, düşündürüyorlar, maksadınız olsa maksadınız. Şunu şablon bir dağda vurupturlar adamlar. Onu bir aytmalıyım. Näme maksadın näme değil, maksat näme onu hani düşünür bana maksat diýilen gagyny öňe näme diýsen aýdyp bilmez bolýan maksadın bolmaly diýýärler. Diýenler kabul edýärse benim şonu bir nime goýýas. Anryk goýar, çekleýär. Emma hakykatda şu şeýler nimäňiz bar bolsa, ýokman maksat tutup ýaşar. Adam maksat tutunsa, şu maksadyna ýetmek şonu ýaşadýar. Şu ömrüni uzak edýär. Benim ömrünün uzak edeyim, ömrünün maniyle diye. Bak kısa olayını yapayım. Yani şu maksadını yetmek için belli bir hareketlerde yaşansa bir mani geliyor. Maksatsız adam, maksatsız yarını gördüm ebedi diye entep veren kurbanlarda da vardır şu. Entep veren yani oluyor. Durmuşun o kraynısını bir var ya, bu kraynısını bir var ya, neymişlerini bilen bir universon yazıcı, bir universon morla, bir universon dayhan, bir universon yani hiç maksadı yok da. Neymişlerini ödüm bilen ak. Gidecek bilecek, koyup bilecek, zat hakkında fikir eden ak. Şu yaşlar şunu önüne tutmalı. Maksat tutulmalı. Maksatsız yaşamazak olmalı. Maksatlı yaşayacak olmalı. Yaşamazak olmalı ne demek ödüm öldürmeyle. Maksatsız geçirilmiş boş oluyor yani. Son bilmeli. Bunun boş geçirilmeyecek olmalı. Bak, onu o maksat tutunsam sadece yazıcı olmaya, şahir olmaya, maksat tutunan adam o şunu edýär. Kahyjan Kahymrat Recep diýip bir şahir bolan bar. Bilýän, gaty goýýar. Şu oğlan eğer şahir bolmak maksat tutunmadyk bolsa diýdi. Şu oğlan düýünün ýarmy bolan däl. Evet, men Türkmen sanaýysyna özüm işläp göremden bilýän näçe redaktörler geçdi. Türkmen sanaýysyna redaktor bolmak diýen gaty jogap berdi bu. Üçüncü litso oluyor paşti. O döwledin ýaşy nemelerini şok gazetde bermeli oluyor. Çok içinde olmalı oluyor. Siyasata düşünmeli oluyor. Bunu bermeler zady bilmeli oluyor. Berilmeli zady bilmeli oluyor. Şun
kelle ağırsı, şoň aladasy, şoň gaýgasy bilen şol adam näde bir şeň alyp goşulur ýazyp bilemen haýran bolýar. Sen ýaýan diýsem, şo diýe giýje 2de gol çekmeni bolýar diýär. Gaýda diýär. Şo 2de gol çekýänşem karlykda diýe men boş oturmaly bolýan diýär. Şo boş oturan wagtymy boş berýär. Maksady var adamyň. Ýüreginde maksady var, şo maksadyna da ýetişip goýar. Gowsundan gowy goşup ýazmak şo maksady, şo gowsundan gowy goşup ýazmagy ýakyn nimetini tarp edýär. Şoňa durmuşda şo maksada eýermek, maksat ýaşamak iň esasy. Ýaşlar açypdy. Yani iň soň sorajağım, gysgaça aýtsam bolýar. Wagtyny alýan. Yok, gaýtam berem bir kilo düşün, gurbedim dinläp. Ýazýan Hydraga bilen we onuň käbirem kine bolup çykýar. Gülaçan miras, Heserli, ýerler puçanlaçynlar. Inni şeýle ilki bilen Heserli gön nimetine kodum, senaryosyna kodum. Men kine urmay senaryosyna koýar. Şoňa baka berem, şoň soň kine urýar. Onuň täbi kelle delki özüm gurasym gelýär, şoň suratlandyrmaly. Soň ene hakykatyny öğretmeli. Soň dengelenok. Gülaçan mirasda diýelim, çomuç Hydraňydan çomuçy Gülaçan mirasda dengelipdi. Gahrmanlarym, onuň çülsanlygyn, gelişen şeýle Hatice meselesi hem bir ýer dengelipdi. Emma adam bolup geçen waka ýerler zatlar mütkeşik. Nice Hydraga gön soradym men. Käbirlerde bizem bolýasdy. Şok girip durga bizem ağır çaýat bolýas, ony eýdin beýdin käbir aýdýar. Yaşdan yine de kuwatlykdan käbir bolmanyny bilýär, olar montaj ýa-da düşürenlerde. Gijek bolşum sizin ýazan eserleriňiz bilen şu kino diň bolmasa içiňizde bir hili galyp, özüm rejissör bolasym gelýär diýen pursatyňyz bolýarmy? Seredimler, yani Gülaçan Miras'ın nimetini, sınarısını okudum, ben kinosundan gördüm, ikisem dengeliydi yanında. Şu taada en ulular dengelemek. En ulu mesele. Şol gowarlayan olan mı? Kahraman, Rövşen. Şol näme için gowarlayanlar? Näme et gowum? Näme için? Näme artık mı o kıydınlarını berip koyvererler? Näme? Kim ol? Geldi şäherden kino açmış. Başka için artık mı sinmedi? Yok şol gowum. Ama senaryoda şoň artykmaçlygy görkezilýärdi. O artykmaçlygy nemede otur kalar, çalmarda otur kalar, senaryoda bardyr ýadymyzda. Çöreçýär. Çöreçýär bolýan, o ne benzin bilen işlendi bir şok. Çırany ýakýan eken, şo benzini oturan eken, ýanky Hatijan doganyň owa gidip benzin almak gidýär. No, olo ýanky Rövşenem motorunyň ýedine minip bile gidýär owa. Kinoda ýokdur owa. Gidip barbam diýär. Sen ya meni bağışla diýär. Ýanka, Rövşen. Onuň men seni näme üçin bağışlamaly? Näme etdim? Näme beýdiýär diýär. Men ýatsyra çönne diýär. Sen ýörüňte öçürendiň öýtdim diýär. Täze sen niýe biz diýär bu kino alyp emirata toqçaryp berler. Şu aparatlaryny barýadan goýmaly. Tel toğu öçüreýin. Onuň gitsinler diýen ýa-da bir wagt gelýänizde bardyr da, şoň üçin ýörüňte öçürendiň diýip pikir etdim diýär. Aýaklar aýdana, oňa gaty goýdap görnüşdiler, ýani manysy şo bolýar. Olam hay ýoklaýyn diýär. Şoňa men ýa şoňa eden pikirim üçin sizden ötürü soraýan. Olam diýär, beýle inçeden ilerleýän ekeniňiz adamlar diýär. Bazen gatnaşyplar näde göwüne gelen günäsine bagşlap bilýän oglan je hakykatdan gowarlaýmagy münasip oglany öwürler. Şu kinoda şu jaz epizod almanlıklar için şu maneti gitti, yankı gitti. Yani yaklaşık tutarak gitti de. No prosto oğlunun gowy oynayanlığı artistin. Yine o Kurbanadaların koşularını gowy bilip şu arada da gowy nemeleri üstünden geçirýänligi, pikir etdirýänligi, pikirlenip bilýänligi tomoşaçyda yankı oğluna bolan simpatiýany döredýärde, yankyny ýatdan çykardýar. Bunu näme üçin gowy gördiler kana diýen togragy ýatdan çykardýar. Hakikatta şu jaz epizodu almadılar da şonu. Şoň alýarynda gynanýar. Ya da garry var. Ýaşuly var. Şo ýaşuly otur kalar, bir garram sadagy turata düşürýärler. Ýa-da oğlanlar. Onu gelip neme diýenler. Adam ýaşap şuňa garry sadak ýalap bolmaz, olam ýakylar külüp gider diýär Rövşen. Olam o kilo çamaýda edip beýle däldir diýär. Onu gelip
çopanın sorları. O çopanın şoňaların garaşyny gurrun berýär. Ýöne şu sağlak ýal bolsa da diýerler. Sağlak aşany gör, näçe adamlar oturup gidenler, näçe düýeler, ýendir, näçe goýunlar, ýendir, näçe ýaşlyk etdi. Näme diýdi? Şu şey ýaşamak adamın näme bolsa bolsun, diňe ýaşlyk etmek üçin ýaşamaly. Sağlak bolup ýaşatan, adam bolup ýaşatan. Şu filosofiýany aýdy. Şey demem ýa garry, uje kap geroy, güçlü geroy urulýar. Gören adam behdidir ya. Başkalar da bolmasa da kıynanýar. Onun o keserlide düğünün yanlış bir neme gitti. Bizim kinomu değil, kısa metrajlı kino diye plan koşupturlar. O kinoda sınavım doğru metrajlı. Doğru metrajla koy verilen pul başka, kısa metrajla yarım pul verilir. Bunun yarım pulu doğru metrajını almağa mecbur oluyor. Onun rejissörü şu kinostudyan başlığı alanı şu da oldu. Şu hatları bolmağına da yol veripdir. Kinodan alıp başlayan onu sığan hakkı eskametrajı. Göre bilen sınavı üçleken uzakken onu almalı oluyor, mecbur oluyor. Şonun için yani o dağda geçiyor, geçen meselesi o rejissörün kaylamağa hakkı var da vakanı. Esaslar yani oğluncun sağda olun sevgisi, şu sağda oluncuk oluşu, bunun değişi, bir şey vardır, geçerliğini önemedişi. Onun tadı değer vardı. Değer, nasıl sağdır. Onu edip bilmeyenlerle. Onu anlatacak da yani. Yatıyor oğluncu, uçuk kaynatırıp alır, green bilem ne diye anlat. Şoň alıp neme diýär? Rejissör bolma ýöwetini öğretdirýär. Yani ýanky ssenariýny ýalamyzda da her gahrmany şoň alyp goýan aýratyn. Şoň näme gerek bar? Näme göterýär? Ne ýükü bolmaly her bir gahrmanyň ýerde de, kinoda da. Şo göterýän şo ýükü göteren hakly. Ýükü göterjek, götermeýän bolsa ýöne boşuna talanlaşmak üçin gelen aýrýan. Onu gahrman göterýän gahrman. Yani iki olup yanmak o oluyor kinonun. Kadar bilen senaryo'nu iki olup yanıyor. Onun fikirlenişip, guruluşup, rollarda yarak bolum demet işeğinde bir vereyim. Ama yasa köp sağ olsun. Aydiyat minnettarlığım. Bir yas beren gırgıtlayı, peydalı, başta geçirmeli gurulmanın için. Ya bir... Neme çıktı Türk diline. İlk euro öyle. Türkmence'den vardır. Povest. İlk euro öyle. Son Türkçe'de çıktı kitap. Başları yok. Yani çapa tayarlayandan var. Mümkünçülüğünü görürse. Her var. Kitap çıkarmak medeniyeten birazcık nemedikten. Ne diyeyim. Pulunu bakatını aftarını ödemeli. Onu da dedim çıktı etmeli. Onu ortadan satılıp sana bakatı idare gayet geliyor onu. Türkiye'de de şeyle. Yani bunlar bayrak alanım için çap edilme. Şunu kodum yeri çok neden şert şon anlattı. Şu bayrak alan kitaplar mut çap edilir. Şey bitti. Çap edilir. Onun üstüne de o oğlunun çok çap eden neşri adam, bir de gören peydamının nemetine deyip Türkmençesinden çap edip verirdi, yani iyi verdiydi. Türkiye'de çap edilip geldi. Bunlar nemeler bizdeyken edilmeyet de olurdu. 2001. yılda çıktı. Ne o suratın urun ettiler. Şiirlik bilen interview'umuzda sonladım. Interview 30 May 2018 yılda geçirilim. Saat 5 teoreklerim. Mihmanlar. Interview'un anan Aycemal Gurbanova. Mihmanlar Ayşerin Aliyeva ve Yadıl Kakıgeliyeva. Biz hadir yalqma olsunlar hem de İlyas Amangeli'nin öýünde. Köp sağ olun dinleğiniz için.